Kuran hatm edip-de sogabyny bagyşlamaklygyň hakynda tertibini sorapdyrlar. Onda musulman doganym, diňe Kuranyň sogabyny bagyşlamaklyk däl, sen nefil namaz okyp-da sogabyny bagyşlap başarýaň. Şo suratynda nefil arada tutup-da öllemize sogabyny bagyşlap başarýarsyň. Sadaka berip-de Sogabyny nima rahym sen ölülere bagyşlap başarýarsyň. Munuň hiç irady ýok. Ýöne tertip näform. Doga edeňde ölüleň ruhuna bagyşlajak bolaňda biziň nägadar musulman doganlarymyz bar, şony hetmin baryp birine doga etdirmelimikä diýýär-de. Ahuna, molla men hatm etdim, men sadaka berdim, maňa doga edip ber diýen duýgy bar, ýalňyş şy. Her kim özi doga etmeli. Her kim özi doga etmeli. Näme suratynda? Indi bir haýsy bir bu çem gelen ýerinde tabara hem sen birine haýyr doga alaňda irady ýok. Emma ybadatlaňda, sogap bagyşlamakly bolaňda, sen başga bir adama baryp-da doga etdirmekligiň özi tertipde ýok zat ýaly. Sen şo zaman indi ýaňky aýdan zatlaryň haýsy birini okypdyrsyň, sadaka beripdirsiň, nefil okypdyrsyň, hulasa, Kuran okypdyrsyň. Eliň serýärsiň awazallap. Eliň şu formja şeýle goýsaň gowy. Eliň şeýläk goýanyň önüne, şeýläk goýanyňda günäkärçilik ýok. Gawdan gawsy näme şeý şu gursaň öwünde, iki eliň şeý ýabşdyrmanjak agzyny açyp çyk şeýleje eliňi galdyryp doga etýärsiň. Oň öňçe Allatany öwýärsiň. Ýa Rahman, ýa Kerim, ýa Alim, ýa Şekur. Allatany näpon öwülseň öwýärsiň. Soram Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýip pygamberimize salawat iberersiň. Onsoň ýa Rabbi Alla şu okaýan Kuranymyň sogabyny, Şu okaýan namazyň sogabyny, awwaldan başlana Muhammedi Mustafa aleýhissalamyň özüne, tamam pygambarlara we tamam şolaň zenan oglan-uşaklary ki imanly gidipdirler, ýaranlaryna we umumy musulmanlaň hemme erkek zenanlaryna, hasdan has ölen adamlardan ejem, dädem, kakam palan palanyň ruhuna ýa Alla bagyş etdim, ýa Alla şu meň okaýan namazymyň sogabyny, Okaýan Kuranyň sogabyny, awala ýa Alla şu amaly menden kabul et, soňram-da şuň sogabyny şolara ýa Alla ýetirewer, şolaryň ruhlaryny hoş edewer ýa Rabbi Alla, kabul et dogamy diýip, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýip, kabul etsin ýüzüňi oturtýarsyň. Awwaldan Allah Tagalany öwdüň, salawat iberdiň, ortada dogaňy etdiň, ahyrda-da bar hem salawat iberip-de ämin ýa Alla kabul et diýip aýtdyň. Sadaja suratynda muňa bir adam gafyna baryp, Soň men şeýle-şeýle Kuran hatm etdim, ýene bir zat etdim, maňa doga edip beriň diýen gürrüň tertipde ýok musulman doganlar. Onda ýene bir zat bar wede. Ýani şu wagt tenemana bir hatmy Kuran çykypdyrsyň. Iki rekat nefil namaz okypdyrsyň. Ýa hamana 100 müň tümen sadaka beripdirsiň. Sen şu eden sogaplaň sogabyny On nefere bagyşlasaň-da şo sogap kamyl-kamyl barýar. Bir nefere bagyşlasaň-da şo kamyl-kamyl barýar. Müň nefer, älem-jahan musulmanlara bagyşlasaň-da kamyl-kamyl barýar, azalmaýar. Ýa şuny düşünjek bolýaň o-da. Hamana sen şu wagt iki rekat nefil namaz okyp dursuň. Sen şuny bir adama sogap, bir adamyň ruhuna bagyş etseň-de, şo sogap şoňa kamyl barýar. Ýüz adama bagyşlasaň-da, ýene şol adamlaryň her haýsy jüdägene kamyl barýar. Bu däl ki, şony ýüz adama bagyşlasaň-da, ony bölek-bölek edilsin. Düşündip bilýärmi aýdýan zadymy? O zaman şo taýda musulman doganlar o-da Sogap bagyşlamaklykda bahylçylyk etmeli. Hatmy Kuran edipdirsiň, sogabyny ýaňky aýtşym ýaly awal pygamber özüne, tamam pygamberlere we zenan oglan uşaklary ki şolarda imanly gidipdirler, ýaranlar ki bolupdyr imanly gidipdirler we tamam ýaňky diri musulmanlar we ölen adamlar ki ölüp gidipdirler. Hasdan has indi ejem, dädem kimiň ady tutup muhabbet bilen at tutjak ony tutamaly. Şularyň hemmesini ruhuna bagyşla diýeniň bilen seň sogabyň şolara barmaklykda azalmaýar diýýär. Düşündirip bilýärmi? Onsoň şo taýdan sogap bagyşlamaklykda şuň hakynda bahylçylyk etmeliler diýen. Bu-da bir gürrüň. Ikinji nöwede Nagadar adamlar aýlanyşyp gezip ýörler, hatmy Kuranyň ýokmy? Hatmy Kuranyň ýokmy? Baba, nämä gerek şu zatlar? Men şo Kuran okaýan-da, men ýyl boýunça Kuran okaýan elhamdülillah. Men şu Kuran okaýanda men goýamak, ýaňky aýtýan başda tertip bagyşlamaly ýa-na, men hemişe şu tertibi bagyşlap durun şuny özüm. Näme ihtiýaç bar men Kuran hatym saklamaklygyma? Sen hatmy Kuran saklap şu birine berjekmiň? Bula bahylçylyk. Şeýle däl, wagty azalmaýan bolsa sen näme hatmy Kuran edip birine berjek sen şuny? A sen şuň özünde bir form bir riýa da bilýäň bir form riýa kary baýalak bir palanya palança hatym, palanya palança hatym okaýyldy diýip bilýäň. Sen okyň Hudaý üçin okyň togabyny bagyşlaweriň ala ýetirjek başga biri. Bizdäki şeýle dälmi? Allah Taala kabul etsin. Onuň şu taýdan ýaňky aýdan zatlarymyň sogaby ýüze ýüz ölülere barýan zat. Ölülerimizi hoş edeýli, öli ýaly hantama diýilýär. Ýöne tertibe görä doga etjek diýip, doga etdirjek diýip, onuň munuň gapysyndan barmak gerekýär. Ýaňky aýdan tertibe her kim öz dogasyny edip-de, öz sogabyny bagyşlawersin. Hoş şo suratynda hatmy Kuran edende bir zat edende-de üýşüp doga etmeli däden. Her kim öz sogabyny näme etsin, bagyşlaň. Öz dogasyny özi edip-de, şu suratyny ölülere bagyşlasyn. Allah semje mundan kabul etsin.